Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda we baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Owganystanyň Daşary işler ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Amir Khan Muttakiň ýolbaşçylygyny Owgan wekiliýeti Türkmenistana sapar bilen boldy. Oň çäklerini Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine iki taraplaýyn gepleşikler geçirildi. Aşgabatda saparyň çäklerini şu gün ýurdumyň Daşary syýasat idarasynyň ýolbaşçysy bilen Owgan wekiliýetiniň ýolbaşçylygynyň arasynda duşuklar geçirildi. Ilki geçirilen çäkli düzümdäki iki tarapyň duşugyň dowamynda iki doganlyk döwletiň Daşary işler ministrläriniň ýolbaşçylary hyzmatdaşyň urlunyň giňer monça ösürmek hem putanylmagy bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatdaşlary. Soňra duşuk giňeldiren düzümde dowam etdi hem oň barşyna taraplary iki taraplaryň gün tertibiniň eler tutulýan ular boýunça pikir açdylar. Hususan hem söhbetdaşlar hyzmatdaşyň syýasy diplomatik, söwda ykdysady we insan-perwer urumlardaky wajyp meselelere degip geçdiler. Türkmen wekiliýetiniň Owganystana amraşyryna bir neçe saparlaryň dowamynda geçirilen Türkmen Owgan gepleşikleriniň netijeligi babatyna belenildi. Bu urda iki ýurdun daşary syýasat idaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşyň döwlet taratnaşyklary üstürmekdäki ähmiýetli ornuny taly. Gepleşikler dowamynda söwda ykdysady hyzmatdaşyň möhüm ury bolup durýan bilelikdäki ýeri düzümleýän tasmalaryna aýratyn ünsürli. Şununla bağlılıkta tarapları Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň, Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirjisiniň tasmalarynyň durmuşa geçirilişiniň diýipgende ara alyp maslahatdaşlar. Şeýle hem Türkmenistanyň Owganystana demir ýoluň gurulşy boýunça belelikde ýerine ýetirilen işler boýunça pikir alşyly. Söhbetdaşlar sewt hukuksyzlygyny üçinetmek urnaky Türkmen Owganatnaşyklarynyň mundan belägeme işleňleşdirilmeginiň wajypdygyny belediler. Türkmen tarapy ýurdumyň goňşy döwletiň syýasy we ykdysady durnuklaryna Owgan halkynyň abadançylygyny hem bütünlüğüne gyzyklanma bilen ýanyňyty. Bu urda Türkmenistanyň hoşniýetli goňşylyk hem köp asyrlyk dostluk ýürüklerinden uralanyp Owgan halkyna aýdydarly insan-perwer kömegini iýermegi dowam etjekdigi tasdiqlandy. Owgan wekiliýetiniň Aşgabatda saparynyň çäklerine geçirilen duşuklaryň jemleri boýunça Türkmenistanyň we Owganystanyň Daşary işler ministrleri habar berişdirişleriniň wekillerini ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Türkmen tarapy iki goňşy ýurduň arasynda gatnaşyklary mundan belägeme özara bähbetlik esasynda üstürmegi esasy we bilen bir ýerden bellemek bilen bu urda hormatly prezident Alparyan syýasatynyň möhüm ornunyň ähmiýetini belediler. Munyň aňyrsynda hormatly prezident bilen asyrlaň jümüşini ulap gidýän taryhy gatnaşyklarymyzda döwrübap derejede milli aýratynlyklamadan uralyp ösürmek baradaky tagallalarynyň durýan belenildi. Owgan wekiliýeti Türkmen topragyny bildirilen mehmansyýarlyk üçin hormatly prezident bilen tüý sörükden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Şeýle hem mehman Türkmenistanyň Owganystany durmuş ykdysadydan dikeltmekde ýygydarly ýardam berýänini, şolsana durmuş düzümlerini degişli disgalary gurup berenini nykdy. Şoň ýaram Owgan tarapy Türkmenistanyň başlanjy boýunça halkara ähmiýetli tasmalaryň amala aşyrmak arkaly bu işleňe sewt derejesinde parahatçylygyň dawranmagyna uly ýardam berýänini beledi. Mehman saparyň netijeleriniň geljekde özara bähbetli hyzmatdaşygy üstürmäge ýardam etjekdigini ana bildirdi. Ýüzlenmeniň dowamyna iki ýurdun daşary syýasat idaralarynyň ýolbaşçylary nowatdaky duşuklaryň oňyn hememe köpürlik häsiýetini notap, Türkmenistan we Owganystanyň arasynda özara bähbetli hyzmatdaşygyň hasamy giňeldirmegine gönükdirlen Türkmen Owgan gepleşikleriniň netijelerini jemlediler. Ma'lum Şeýle Ministrler Kabinetiniň 14-nji ýanwarda geçirilen mejlisinde hormatly prezident bilen ol çekene degişli karary esasynda Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösürmek 2022-2025-nji ýyllar üçin maksatnamaty tasdiqlandy. Bu habara göwünleri halkynyň ulugymyň işgärleri milli liderimize tüý sürükden alkyş aýdyp, hoşallyk maslahatyny geçirdiler. Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna guralan hoşallyk maslahatyny Türkmen demir ýollary, Türkmen awtologary, Türkmen howa ýollary, Türkmen ara gatnaşyk agentlikläriniň düzümleýän idaralarynyň ýolbaşçylary hem işgärleri, Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika hemde ýurdumyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň mugallimleri we talipleri gatnaşdylar. Çykyş edenden belleşleri ýaly halkara we derejesinde ulug logistika urguny ösürmek hem oň häzirki zamanyň ýagdaýlaryna laýyk derejede hereket etmegine gadanmak babatda milli liderimiziň teklipleri esasynda ulug urgumyny öňe sürilýän başlanýşlar dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň ulugy eýe bolýar.
Hususan hormat prezidentiň başlanjy esasynda 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji hem 2021-nji ýyllarda durnukly uly ulgamynyň ösürmegi boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň Baş Assambleýasynyň degişli kararnamalary biragdan kabul edildi. Şeýle hem 2016-njy ýylyň noýabr aýyna ýurdumyzda durnukly uly ulgamy boýunça birinji ähli maslahat geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösürmegiň 2022-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny ýurdumyzda uluglaryň ähli görnüşleriniň maddi enjamynyň binýadynyň toplanmagyny dogry gaplashdyrymagyna, ulug ulgamynyň häzirki zaman düzümleriniň döredilmegine, watanymyzyň halkary ulug üsraşyr geçirilýäriniň Sewit merkezi hökümindäki ornunyň hassa berkidilmegine görükdirlen strategik ähmiýetli möhüm şäherleriň durmuşa geçirilmegi göz öňüne tutulýar. Şeýlekimi onu ýurdumyň ulug ulgamynyň şeride halkary ulug hyzmatdaşlygynyň hukuk binýadyny ösürmek, dünýäniň hemme Sewitiň ulug logistika ulgamlarynyň talaplaryny göz öňüne tutup Türkmenistanyň ýoly ulug kodeksini taýýarlamak, ulug wagtda halkary guramalary, şolsana Birleşen Milletler Guramaty hemde oňy Sewitleýän komissiýalary, Halkary ekspeditorçylyk assosiasiýalarynyň federasiýasy, Halkary howa ulaglary assosiasiýasy, Raýat aviasiýasynyň halkary guramaty, awtomobil ulaglarynyň halkary birleşigi, demir ýollarynyň hyzmatdaşlyk guramaty, Halkary deňiz guramaty we beýleki halkary guramalary bilen özara bähbetli hyzmatdaşlygy netijeli dowam etdirmek belenilýär. Munun maşgada Türkmenistanyň Ýewropa, Kavkaz, Aziýa halkary ulug geçirgisi hökümetara komissiýasyna goşulmak boýunça işler geçirmek, hemme multimodal gatnawlary, ähli mumy üssaşyr resminamany ösürmekde köp urly sany çözügde ulanmagyň mümkinçiliklerini öwrenmek wezipelär kesýetlenildi. Şeýle hem maksatnamada ýurdumyzyň ulug pudugynyň sanly ulama geçirmeginiň şähertlerini Birleşen Milletler Guramatynyň ýürütýärlerini idaralary bilen netijeli hyzmatdaşlyk alyp barmak, geljekde bu eksport we import amallaryny ýerine ýetirýän beýleki döwlet idaralaryny şolsany ýurdumyzyň ulug pudugyny baglanşdyrmak boýunça işleri güýçlendirmek teklip edilýär. Çıkışlarda hormat prezidentiň täsdiqlany bu maksatnamasynyň ýurdumyzda ulug diplomatiýasynyň işleňleşdirilmeginiň döwletimiziň berqararlygynyň sebäpde hem dünýäde durnukly ulug ulgamly poturlandyrmak hem ony hukuksyzlygy üpşün etmegiň bähridine gönükdirýän belenildi. Belenirşi ýaly döwlet başçylygynyň taşyrklanan uranyp ýurdumyň ulug logistika ulgamy hasam kemilleşdirmeleri, bu işlere talabaly derejede ýerine ýetirilmeleri, munyň özi çäk taýdany amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkary ulug hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde möhüm orny eýleýäniniň aýdyň beýanlary. Bu bolsa ýurdumyzyň eksport mümkinçiliginiň artmagy, ulug logistika ulgamyna häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ornaşdyrmagy, şol wagtyň özüne bolsa maýy oýum serişleriniň işiň çekilmegine oňaýyn täsirini getirer. Çıkış edenleri bular barada bellek geçmek bilen maksatnamadan gelip çykan wezipeleri durmuşa geçirmekde. Şol sany belenen işleri üstünlükli ýerine ýetirmegiň uğruna degişli halkary guramalary hemme düzümleri bilen birlikde iş alyp barmakda ähli taýlalaryny gaýgyrmany zähmet çekjekdiklerini inandyrdylar. Halkymyza bagtyarlyk jebisi hem agdybirlik paýlap berqarar watanymyza egzilmez rowaşyklary, şanly wakalara we sebäp gelen halkyň arkadagy zamanatynyň şowhunly garşylanýan taryhy pursatlaryny hormatly prezident bilen halkymyza peşkeş beren Jan Watanım Türkmenistan adly ajaýyp goşgusy tutuş türkmen halkynyň şatlygyna şatlyk goşup milletiň liderine bolan buýsunjyny goňjyny artdyrdy. Arkada prezident bilen ýeti zekeninden jogor paýgasyndan dören kalplary heýjana salyp, ýürekleri joşgun bolup ornaşýan nurana şygyran şanly ýurdumyzyň şar ýanyna dawaral maslahatlara barha giňermerli. Şuňur many mazmuny ýorlany şahirana tetirilen ajaýyp sazlaşygyny özüne jemleýän Jan Watanım Türkmenistan adly täze goşgynyň halkymyza serpa ýapylmagy münasibetli Lewap vilayet häkimligine de dawaral maslahat geçirildi. Lewap vilayet häkimliginiň Dinanlar bileşiniň vilayet bölümünden birlikde guramagyna geçirilen öňe diňe öňe bilen beýik şygarmy atly aýdym sazy dawaral maslahat arkada prezident bilen Jan Watanım Türkmenistan adly täze goşgyna başlanyp, olu ýokary ruhlantyga besendi. Masada il filaly ýaşullar kümüş taşly mehremi ineler, deputatlar, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, dürri ulgamlarda dähmet çekýän önümçiligiň öňde barjylary, şeýle hem dürüjülük işgärleri gatnaşdy. Onda täsirli hem buýsunçy çykyşlaryň bir näçe dinlendi. Çykyşlarda halkymyzyň göwün küýseginiň hasyly bolup, halkyň arkadagy zamanaty batandyrlan 2022-nji ýylyň badalgylan ilkinji protokoluny milli liderimiziň ýyl günümizde peşkeş beren many mazmuny çeperçilik taýdana şahirana tetirilen ajaýyp sazlaşyna ýan Jan Watanım Türkmenistan adly täze goşgusy halkymyzyň toý şatlygyny goşulandyryp başymyzy göýge dirdi.
Çünkü başarda kalbyňy galkyndyryjy ýokary ruhlanykdan ýürekleri hejana salýan, çuňgur watan söjüri ýoluna ajaýyp tetirlen joşgyny beýany ýerleşdirilenler. Nurany fitrleri özüne jemleýän täze oşudy ülkemiziň täsin tebigat gözellikleri, watan mukaddeslik düşünjesi bilen aýrylmady ara baglanşyk hemde sazlaşy emele getirýär. Özüniň çeperçilik aýratynlyklar bilen düýpli tapatanýany ajaýyp goşgy tetirleriniň joşgyny ukulýan pursatlaryny halkyň arkadagly zamanysy ýylynyň göz başarmagy bolsa üstümizdäki ýylyň taryhy ýylyň hataryny gurrunsyz ruwaşyklary besenjekdigine güwäge diýip uly buýsun şembeýän keçirli. Şeýlede maslahatda çykyş edenler arkadagy prezident bilen parasatly başdanlygyny ýurdumyzda maraşyrlayan tutumly işleri, gadanylýan bedew wagtly ösüşleri, döwletimiziň oýlanşykly daşary bu işleri siýasatlary, hormat prezident bilen ruwaj işleri barada joşgyny gurrun etdiler. Dabarly masadyň dowamy welaýatyň medeniýet tutunuly işgärläriniň joşgyny çykyşlaryna ulaşdy. Ýerine ýetirilene edebi saýly çykyşlarda şirni waza aýdymlarda milli liderimiziň beýleki eserlerine bolşýary. Şuňary watan söjüri ýurlan jan watanym Türkmenistan atly täze goşgusynyň ýurdumyzyň röwşen geljeginiň halkymyzyň eşretli ertirleriniň hatyrasyna hormat prezident bilen alyp barýan döwlet siýasatynyň Türkmenistan watanymyzda uly üstünlikleri ganatlanyran halkyň arkadagly zamanysy ýylynyň wasby özüniň ajaýyp beýan tapdy. Dabaraly pursatlarda arkada prezident bilen ýüzlenme kabul edilip, medeniýetimiziň, sunugutymyzyň hak howsary, dörejlik dünýäsine çeperi edebiýatymyzda uly sarpa goýan milli liderimize alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Hormat prezident bilen welaýatlary hamaraşyryan iş saparly halkyň arkadagly zamanasyna ýurdumyzda ösürmek bagtda durmuşa geçirilýän işleň çuňdugyny hemem giň gerimligini görkezýär. Ýakynda milli liderimiziň Balkan welaýatyna saparamy munyň şeýledigini tasdiklady. Bu taryhy waka münasibetli ýurdumyzda geçirilen dawraly maslahatlary bagtyar halkymyzyň arkada prezident bilen daşyna hasam mäkem jewitleşýänini aýdyň alamatlandyrdy. Şanly waka münasibetli Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň guramagyny geçirilen maslahatda beýlenilşi ýaly halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde arkada prezidentimiziň Marib we Lebap welaýetlerine iş taparlaryny amala aşyrmagy 13-nji ýanwarda Balkan welaýetine hadaryň balyk awlanýan çägine barap Esenguly etrabynyň Göýgörün owasynyň ýaşaýjylary bolan hususy balykçylar bilen duşmagy Türkmen telekeçileriniň buýsunjyny artdyrdy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň sebitlerini ösürmek boýunça öňden görçülükli pähim paýhasa ýurulan döwlet siýasaty, mehriban watanymyzyň geljekki güllep ötüşine, halkymyzyň hasam bagtyar durmuşda ýaşamagyna gönükdirilen diýip maslahatda çykyş edenler beýlediler. Maklasy arkada prezidentimiziň Balkan welaýatyna amala aşyran iş sapary ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giň möçürli özgörtmeleň döwletli tutumlaryň hemmesiniň mehriban halkymyzyň bähwidini gönükdirilýänine güwäge etýär. Şeýle bolan soň maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimizde hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň ahyryna hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Balkan welaýaty häkimliginiň Türkmenistanyň Zynanyr birleşiginiň welaýet bölüminiň jemgyýetçilik guramalarynyň we welaýet medeniýet müdirliginiň bilelikde guramagyna dawra geçirildi. Arkada prezidentimiziň Balkan welaýatyna amala aşyran iş sapary wagtyna Esenguly etrabynyň çägine ýerleşýän uzynada baýlyklar känine dähmet çekýän garaltyn usatlarynyň iş durmuş ýagdaýy bilen tanışmagy, şeýle-de hadaryň kenaryna balykçylar bilen duşup söhbetdeş bolmagy, halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ýatdan çykmajak taryhy wakalary boldy. Welaýatyň medeniýet gösüňi işgärleriniň balykçylardan nebitçilen gatnaşmagyna geçirilen aýdym saly dabarada çykyş edenler gahrman arkadagymyzyň bu taryhy sapary, amala aşyrylýan beýi işler, merdany hem agdybir halkymyzyň bagtyarlygy barada buýsun çylan söhbet etdiler. Welaýet merkezine geçirilen dabara Esenguly etrabynyň ýaşaýjylarynyň sanly ulgam arkaly gatnaşyp, öz ýürek buýsunçlaryny beýan etmegi çäreň many mazmunyny hasam artdyrdy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gün saýyny ruwaşyklary besenýän edil diýarmyzda arkada prezident bilen deňsil taýsal taýlalarynyň ýygdyr golawlarynyň netijesinde kiçik we orta telekeçiligi ösürmekligi gönükdirilen döwletli tutumlary özüniň anyk netijelerini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyň telekeçileri berqarar watanymyzda azyk haritlar bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolçulugynyň döredilmegine de özleriniň münasip goşandyny goşýarlar.
Hususul onun wekillerine verilen ýygyderli gollugdan kiçi we orta telekeçiligi ösürmek babatda milli liderimiň taýsy tagalalaryndan ruhlanýan Günnogor welaýatynyň hususiýetçilerim ülkemizde belenilýän her bir toýdur bayramlary joşgun zähmet ýeňişleri bilen garşylamaga asylly däwe urdular. Şeýle hususy önümçiliklen hataryny Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen ýyllygy hususy kärhanasyny görmek bolar. Kärhananyň işçi hünärmenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylyna her bir önümçilik günni üstünlüklere beslep ýokary iş netijelerini gadanýarlar. Döwrewap önümçiliklen hataryna tanalýan hususy kärhanada esasen müşteriliň teklipleridir sargatlaryna laýyklykda 220 kV çeni uzak aralykda elektrik toguny geçirji ulgamlary çekmek, 220 kV çeni elektrik togu bilen gurnama işleri, 110 kV çeni elektrotechniki enjamlaşdyrma değişli tatlama işleri, 110 kV çeni transformatorlaryň elektrik energiýasyny paýlaçy we gödökçilik enjamlarynyň synyk işleri, elektrik enjamlarynyň relé goragyny we awtomatikasyny sadlamak işleri, 250 kW çeni elektrik hereketlendirjileri, generatorlary, 2500 kW ampere çeni transformatorlary abatlamak işleri, madan çykaryşyna we yer üstü önümçilik dehgalaryny guruluşy gurnama işleri, dürli ölçekdäki we galyňlykdaky daşy örtülen hemde açyk görnüşli elektrik simleri, şeýle-de kabelleri, demir beton guruluşlary we metal önümleri taýýarlamak. Şonuň ýaly metalllara niýetlenen barlyk hana hyzmatları üstünlikli ýoly goýulandyr. Tejribeli hünärmenden gatnaşmagyna ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin hem amatly bolmak bilen edara kärhanalardan şeýle-de şahsy taraplardan gelýän sargatlar ýygyderli artýap. Önümçilikde ösen tehnologiýalaryň netijeli ulanylmagy işliň talaba laýyk anyp barylmagyna uly ýardam berýär. Türkmen ýyllygy hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçi we orta telekeçiligi ösürmekdäki aladalary maksatly tutumlary üçin milli liderimiň adyna çeksiz alkyşny, hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormat prezident bilen ýurdumyň telekeçilik pudugyny mundan belägem ösürmek, kämilleşdirmek hem döwrewaplaşdyrmak babatda alyp barýan giň meşhurly işleriň netijesinde iň kämili enjamlar ornaşdyrylany ýeri önümçilik kärhanalary aýdyda urulýar. Önüm önerjileri hormatly prezident we hemme döwletimiz tarapyndan hemme taraplaryny gollaw berilmegi bu pudukda önerilýän önümleň meşhurlarynyň barha artmagyna getirýär. Şoň netijesinde hususy pudukda telekeçilen alyp barýan işleri milli ykdysadyýetimiziň öňe ilerlemegine manasip orna elýär. Ahal welaýatynyň Ýanyw şäherine ýerleşen Bakçalyk Suwsy kärhanasy öýleriniň öňürýän önümleri bilen milli ykdysadyýetimiziň ösmegine öýleriniň manasip goşandyryny goşýan kärhanalaryň biridir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Bakçalyk Suwsy kärhanasy gurully bäri geçen döwrüň içinde bu ýerde zähmet çeken işgärliň ýadawsy tagalasy bilen öňürilýän azyk we hoşalyk önümleri bilen köp sany aljylaryň arasyna meşgullyk gazanmak başardy. Daşar döwletleriň iň kämil enzamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg bildirilýän azyk we hoşalyk önümleriniň durly görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Häzirki wagtda bu kärhanada ilatyň köp sarp edýän hoşalyk önümlerinden aşgany kagylary, azyk önümlerinden bolsa kakao kulkösi, miwe kulkösi we patran durly görnüşleri öňürilýär. Bu kärhanada 25 gram agramda kakao kulkösi, şeýle-de 9 gram agramda şerbetli içkiler taýýarlanýan miwe kulkösiniň yer tuduny, kola, portakal we garşyk miwe tagamly görnüşleri, çağlyň söýgüli ýymity bolan patran 45 we 90 gram agramda şekerli, dudly, karamelli we şokoladly görnüşleri, şeýle-de şeker pamygy, ýokary islegli aljylary ýetirilýär. Bu ýerde ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolandyrylýar. Bu ýerde öňürilýän önümler olaň ady ýazylan owadan gaplara gaplanýar. Bu ýerde dähme çeken hünärmenler kärhanada öňürilýän önümleň ýokary hil derejesinde bolmagyna ören jogapkärçilikli çemeleşýärler. Onu öňürilýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda işgärliň 20 golaýynyň dähme çeken ýeri bolan bu kärhanada işler iki salşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärliň ruhulent we netijeli dähme çekmekler üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyň ähli welaýatlarynyň şoň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerini ugrudylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşymagy ýürütülýän awtologlaryň bir näçe hereket edýär. Onu öňürilen önümler şol awtologlar arkaly dükanlary bökdönüşde ýetirilýär. Geljekde bu ýerde azyk we hoşalyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gödegine tutulýar. Bakçalyk Suwsy kärhanasynyň janipkeş işgärläriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaň öz öňlerine goýan asylly maksatlarynyň wusal boljakdygyna bolan anam merkitýär.
Milli iqtisadymyzda esasy orun tutan telekeçiligiň ösürilmegi ýurdumyzyň bazarlarynyň azyk bolşulugyny öpçedilmegine uly ýardam berýär. Hormatly prezident odan hususy ulgamy ösürmek barada berýän kömekleri gollaglaryň netijesinde hususy kärhanalaryň önümçilik kuwwat artyp, ularda önürilýän ady önümleriniň hil derejetem ýokurlanýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Perwana harit nişanly şoklat önümlerini önürýän hususy kärhanalaryň işleriniň 2022-nji ýylyň ilkinji aýyny önürýän döwrebap ady önümleri halkymyzyň uly isleglerini eýe bolýar. Ýurdumyzda telekeçilik başlanýyşlarynyň şart tepkilerini ösürmek hususiýetçiligiň önüme önermekdäki mümkinçiliklerini giňeltmäge, bazar gatnaşyklaryny işleň hyzmatdaşyga ýol goýmaga amatly şertler döredýär. Döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler bolsa, işgür telekeçiligiň ýokary hili ady önümlerini önermekdäki işleňlerini artdyrýar. Hormatly prezident bilen kiçik we orta telekeçilik golamak barada edýän aradany ruhlanıp täkmin çeken Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Perwana harit nişanly şoklat önümlerini önürýän hususy kärhananyň işleri halkyň arkadary zamany fiiliniň ilkinji aýyny oňat iş netijelerini beserler. Bu ýerde oturulan önüm enerji enjamlanan kömek arkaly ýokary hilli şoklat önümleriniň uly tapgyrlary önerilýär. Şoklat önümlerini önürmekde zerur bolan et önümi iki taraplaryň alalaşyk esasynda daýhan hojuluklaryna satan alýar. Hususy kärhanada önürilýän şoklat önümleri barlahana bölüminiň hünärmenler tarapyndan gözden geçirilip, önümiň hil derejesine aýratyn ünserlýär. Halkyň arkadary zamany fiiline bu hususy kärhananyň işleri daşary ýurtlaryna getirilýän haritlaryň orny tutup bilýän ady önümleriniň haritlik derejesiniň ýokary bolmagy barada uly işleri alyp barýarlar. Bu ýerde jemi şoklat önümleriniň 30dan gorak görnüşi önerilip, olara göze görüli owadan gapyra gaplanýar. Öz işlerini döwlet tarapyna laýyk alyp barýan kärhanada önerilýän, gaýnadylan, qaqadylan hememi ýarym qaqadylan şoklat önümlerini hememi bizmeçileri ila tarapyndan uly isleg bildirilýär. Perwana harit nişanly bu önümlerden häzirki wagtda içerki bazarlamada ýeterli güçlendirilýär. Hususiýetçiler özi ýokary hili önümlerini daşary ýurt bazarlaryna çykarmaga meýilleşdirýärler. Bu önümler ýurdumyzyň Senagaçlar we Telekeçiler Birleşmesi tarapyndan geçirilýän ady önümleriniň sergilerine de munasip orunlara eýe bolýar. Geljekde et we şoklat önümleriniň görnüşlerini hassa artdyrmagy maksat edip zähmet çeken işgür telekeçiler özleri barada döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamda alkyş sözlerini aýdýarlar. Güneşi diýärmiziň ähli kunjukuna bolşýary halkyň arkadagy zamany fiiline ýokary ruhyny bilen zähmet çekip, öz göz başyny asyrlaryň jumuşyna apgaýdýan nepis türkmen hallaryny dokumaklygyň nusgasyny görkezip önüme önürýän kärhanalaryň Daşoğuz welaýatyna da ençemet hereket edýär. Şolaň kataryna Daşoğuz çeper halçylyk kärhanasynyň uwada etrafyndaky haly önümhanasy bu ýyson şulyany bellenmäge münasipdir. Hormatly prezident bilen halçylyk sunutyny ösürmek boýunça öňde goýan wezipelerinden uğur alyp zähmet çeken bu kärhananyň ussat harçlary baky bir tarap döwletimizde tutulýan her wara toýdur bayramlary özleriniň pek zähmetleri bilen sowgatly barýarlar. Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz çeper halyçylyk kärhanasynyň Guwadag etrafyndaky haly önümhanasyna çeper elle halyçy gelin gyzlaň ihlasy zähmet çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýuwurtmak, dokumak üçin iň döwrebap enjamlar oturdulan. Kärhanaň ussat halyçylary ene mamalamyzdan miras galan, sunugut derejesine ýeten halyçylyk hünerini ussatlyk bilen dowam etmegi özlerini uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerini işler döwrüň talabyna laýyk anyp berilýär. Halyçylygy ösürmekdäki anyp bu işleri görünükde uwunç bu sonçun artyap. Kärhananyň ussat halyçylary dürli edara kärhanalaryň buýurmalary boýunça haly dokumaklygy üstünlikli dowam etdirýärler. Kärhananyň garamagyna zähmet çeken eli çeper halyçylaryň ählisiniň özüniň göz başyna ören gadymy taryhyň çoňur gatlaryndan alqaýdýan türkmen halysyny dokumakda dünýä nusgalyk öz boşly ussatlyklarynyň barlygyny bellemek diýsen ýakymlydyr. Häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen öpçün edilen bu kärhana ençe sunuguty bilen gözellik döredýän ussat halyçylary hasam dörejilikli işlemäge ruhlandyrýar. Olar her bir çetemiň gözüňi gamaşdyrýan nagyşlarda şokly saçmak üçin alad edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkyň arkadaly zamany fiiline, milli liderimiziň parasatly başdanlygyna, halyçylyk sunugutyny ösürmekdäki beýik işleň barha belentleri göterilýänligi kalplerde guwunç buýsanç duýgularyny döredýär. Ene mamalamyzdan miras galan milli el işlerini halyçylyk sunugutyny baýlaşdyryp, ýaş nesillere öwretmek we
vazypyny dünýä ýaymak babata bitirilýän beýmöçür işir ähli halkymyzy goňdurýap. Elbetde munyň özü şöhratly geçmişimizde goýulýan belent sarpadan nişanlaryp, nusguluk nagyşlary bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöhlendirýän gadymy hemde müdimi halyçylyk sungutumyzyň gülläp ösmegi üçin giň mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadamyzyň adyny Daşowly çeperelli halyçylar alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly aýdymlaryň orta ýurdumyň aýtyna we paýtagyna Aşgabatda 15-nji ýanwarda saat 20-den 16-njy ýanwarda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatynyň ütkaplan mutgawar garga çykýar şäher Demirgat günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine norlany 5 grad çenli günnedine 6-11 gradus. Kenary taraplarına 2-7 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatynyň ütkaplan mutgawar bir şäher ömürli bolmagy mümkin. Günnorta gün batardan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine norlany 5 grad çenli Günnorta günnor taraplarına 10 grad çenli maýl, günnedine 2-7 gradus. Günnorta günnor taraplarına 13 grad çenli maýl bolar. Margu ulaýatynyň ütkaplan mutgawar bir şäher Demirgat gün batardan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine 5-10 gradus, günnedine 10-15 gradus maýl bolar. Liverpool aýatyny ütkaplan mutgawar bir şäher günnorta günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine 4-9 gradus, günnedine 6-11 gradus. Günnorta taraplarına 16 gradus çenli maýl bolar. Daşowly ulaýatynyň ütkaplan mutgawar günnorta günnordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýl, günnedine 1-6 gradus maýl bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkaplan mutgawar adkem ýaşar ömürli bolmagy mümkin. Günnorta gün batardan teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal uçary. Howa gijetine 1-3 gradus, günnedine 3-5 gradus maýl bolar. Ýol boýunça ýanwar aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy Ede watandaşlar gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazarlap, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklyta geýnmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozun bölüşikleriniň kadadan 5 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgüme bilen baglanşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolany 2 metr ara çäk berja etmek saklamak zerurdur. Mehriban ýaşar. Bulary berja etseňiz ýylyň üstüne pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösene. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çendir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.